Birleşen Milletler Guramasynyň Ýylat Ganasynyň 26 awgustda çap eden hasabaty oňaýsyz maglumatlaryň ýaýradylmagyny elmydama berk çäklendirýän Türkmenistana maşgaladaky zorlugyň gerimini açyp görkezýär. Türkmenistanaky maşgalalarda aýalyň durumy we saglygy at bilen çap edilen hasabaty Türkmenistana 2020-nji ýylda geçirilen barlyklaryň we pikir soraşyklaryň netijeleri girdilipdir. Türkmenistanyň hökümetiniň maliýe himayeti bilen hemde Birleşen Milletler Guramasynyň Ýylat Ganasynyň Ýewropa Birleşiginiň hemde Britaniýanyň Türkmenistanaky ilçihanasynyň goldugy bilen taýýarlanan hasabat türkmen maşgalalaryna aýalyň ornuny, durumunu we olaryň saglyk el ýeterliligini seljerýär. Barlykçylar Türkmenistanyň Ahal, Balkan, Daşowuz, Lewap we Mar welaýatlaryna hemde Aşgabat şäherine ýaşaýan 3000 töwerew hojalykda barlygy geçirip her hojalykdaky 18-59 ýaş aralygyna bolan bir aýal bilen gurungdaş boldular. Barlygy gatnaşan aýallaryň 12 götürme özleriniň maşgalada fiziki zorlugy ýa-da jynty zorlugy sebäpdar bolýanyny aýdýarlar. Barlykçylar maşgaladaky fizik zorlugyň gerimini anyklamak üçin aýallara "Siziň adamyňyz haçan bolsa bir wagt size bir zat zyňdymy ýa sizi bir zat bilen urdumy, sizi itekledimi ýa-da siziň saçyňyzdan çekdimi, sizi ýumruk bilen ýa-da bir predmet bilen urdumy, sizi depdimi, eliňizden çekdimi ýa-da urdumy, sizi bowjak ýa-da ýakjak boldumy, sizi pıçak bilen ýa-da başga ýarag bilen gorkuzdumy ýa-da olar size garşy ulandymy diýen soraglary beripdirler. Şeýle-de barlykçylar türkmen maşgalalaryna jynsy zorlugyň gerimini anyklamak üçin "Siziň adamyňyz haçan bolsa bir wagt siz islemeseňiz hem fiziki güýç ulanyp sizi jynsy gatnaşyk etmäge zorladymy? Siz onuň hereketlerinden gorkup onuň bilen jynsy gatnaşyk etmäge mejbur bolduňyzmy? Ol sizi siziň nokta nazarynızdan kemsitici bolan jynsy hereketi mejbur etdimi?" diýen ýaly soraglary beripdirler. Türkmen maşgalalaryna sorag edilen her 8 aýaldan bir aýal şu soraglaryň haýsy bolsa birine ýa-da bir näçesine "Hawa" diýip jogap beripdirler. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda adam hukuklaryna, şol sanly aýallaryň hukuklaryna kanun taýdan kepil geçilýänini gaýtalýar. Birleşen Milletler Guramasynyň hasabaty dünýäde intim ýoldaş zorlugynyň giň ýaýranlygyny hemde bütün dünýä saglyk guramasynyň geçiren barlyklarynyň dünýäde aýallaryň 35 götürüminiň her 3 aýaldan bir aýalyň haçan bolsa bir wagt intim ýoldaş zorlugyny sebäpdar bolanyny açyp görkezýänini aýdýar. Şeýle-de hasabat türkmen maşgalalaryna zorlugy Merkezi Aziýa we Günorta Kavkaz ýurtlaryna hasabalanan ýagdaýlar bilen deňeşdirýär. Kırgızstanyň aýallaryň 26,6 götürmi, Täjikistanyň 26,4 götürmi, Gazagstanyň 16,5 götürmi, Azerbaýjanyň 14 götürmi, Ermenistanyň 8 götürmi we Gürjistanyň 6 götürmi öz durmuşyna haçan bolsa bir wagt fiziki ýa-da jynty zorlugy sebäpdar bolanyny aýdýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Ýylat Ganasy Türkmenistanyň 2020-nji ýylyň dowamynda geçiren barlyklarynyň netijelerini 26 awgustda çap etdi. Hasabat Türkmenistanyň aýal hukuklarynyň kemsidilmeginiň olaryň durmuşda duçar bolýan zorlugynyň has giň ara alınıp maslahatlaşylan wagtlaryna gawat gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary hususan aprel aýyndan bäri Türkmenistanyň ozaldan gelýän hukuk kemsitmeler, aýal hukuklarynyň häkimetler tarapyndan köpçülikligiň çäklendirilmegi, şeýle-de aýal gyýlaryň daşky sypatynyň häkimetler tarapyndan göregçilikde saklanmagy bilen bagly wakalar barada habar berip gelýärler. Galy berse-de aýallary garşy jemgyýetde ozaldan gelýän basyşlar sosial media ulanjylar tarapyndan has giň ara alınıp maslahatlaşylmagy başlandy. Awgustyň başlaryna köpçüligi ýaýran bir videoda bir göderlik salonuny bir aýal maşgalany urýan orta ýaşlarynaky bir erkek adam görkezilýär. 2 minut töwerew dowam eden videoda erkek adam aýal adamy ýyly ýençýär, şapatlaýar, ýumruklaýar we aýagy bilen depýär. Göderlik salonuny 10 töwerew aýal gyzyň gözüniň öňünde bolup geçýän zorlugy hiç kim goşulyp bilmeýär. Türkmen häkimetleriniň bu videodaky zorluk boýunça derine uýuşyny geçirip geçirmänlikleri mänimnäl. Ýene videodaky zorluk türkmen jemgyýetini aýallaryň duçar bolýan zorlugyny belli bir derejede şaýatlyk edýär. Bu video garaşsyz neşirlerde, sosial ulgamlarda we halkara media feriştelerini giňden paýlaşyldy. Ýerli finçler Türkmenistana zenan hukuklarynyň diňe bir häkimetler tarapyndan näleýsem maşgalalarda hem berk çäklendirilýänini notaýarlar we olaryň hereketleriniň jemgyýetiň ýazylmadyk kada kanunlary bilen galypa salynýanyny aýdýarlar. Köp maşgalada gelin gyýlaryň islegleri diňlenmeýär. Ilki enatalarynyň buýrugy bilen durmuşa çykandan soňra bolsa, ýani ýoldaşynyň isleglerine görä ýaşamaly. Hatda olaryň geyim gejimi köpçülükde gürlejek sözler hem gödegçilikde saklanýar diýip bir ýerli synçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Raýatlaryň söz we pikir azatlygy häkimetler tarapyndan berk çäklendirilýän Türkmenistanyň 12 götürümlik maşgala zorlugynyň habar berilmegi
iş ýüzündäki hakykaty nä derejede açyp görkezýär. Türkmenistanyň aýallaryň we erkekleriň näçe göterme öz pikir garaýyşyny başdan geçirýän oňoýsuz tejribelerini jemgyýetden we häkimetlerden çekinmezden nä derejede erkin beýan edip bilýär. Bu soraglar köplere görä jogapsyz galýar. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda gadanyşsyz kösenýän raýatlaryň çykgynsyz ýagdaýyndan peýdalanýan adamlar köpelýär. Bu adamlar raýatlara işe yerleşdirmegi wada berip, olaryň müňlerçe manadyny alýarlar we soňra da ne wadasynda tapylýarlar, ne de alan puluny ýygyna berýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary maglumat berdiler. Adamlar pul gazanmak üçin bir-birlerini ýa-da gaýradan başga birini aldaýarlar. Bu adamlar häzir iş orunlary kemeldilýär. Men işe salyp bilýärin diýip, işe yerleşmek isleýän raýatlardan $500 soraýarlar. Gowrak iş yerleri üçin $1000 soraýarlar. Raýatlar para bermän işe yerleşip bolmaýandygyny bilýändikleri üçin bu adamlara ynanýarlar diýip, ýagdaýdan habarly Türkmenistanly anonimlik şertinde gurrun berdi. Türkmenistanda soňky 5 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar global pandemiýanyň fonunda hasta ýetileşdi. Munyň bilen bagly azyk ýeter ýetmezçiligi we haritlaryň dowamly gymmatlamagy, kärhanalaryň ýapylmagy, iş orunlarynyň hemişelik ýa-da wagtlaýyn kemeldilmegi ilatyň güzöran eklenjini hasta agyrlaşdyrdy. Habarçylarymyzyň maglumatyna görä, işsizlikden ejir çekýän raýatlar işe yerleşmek üçin köplenç awtologlaryny ýa-da mal garalaryny satýarlar. Kätede olar prosentine pul garzalýarlar. Raýatlar bu hilegelere pul berip umytda bolýarlar. Emma aradan 2-3 ay geçse-de bu adamlar wadalaryna tapylmaýarlar. Raýatlar olaryň üstüne baryp, "Hany iş, hany beren pulumuz" diýip soranlaryna ne işiň ne de puluň bardygyny bilip galýarlar. Bu adamlar haçan pulum bolanyny puluny ýygyna bererini ýerler. Ýöne olar bu puly hiç haçan ýygyna bermeýärler. Diýip başga bir ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä, puluny aldyran raýatlaryň arasynda ýüreginden tutup keselhana düşýänler hem köp bolýar. Käbir adamlar bolsa prosentine alan qarz puluny ýygyna bermek üçin öýündäki halysyny, telewizoryny, haladelnigini ýa-da beýleki öý goşlaryny satmaly bolýarlar. Habarçylarymyz ilat arasynda hilegärler diýilip atlandyrylýan bu adamlar tarapyndan aldywa salynýan raýatlaryň arasynda soňky aýlarda daşary döwletlerden, hususan da Türkiýeden öýlerine dolanyp gelen adamlaryň hem köpdigini aýdýar. Ýurda gelen wadyna bu hilegärlere sataşan we daşary ýurtlarda ýygnap gelen pullaryny aldyran adamlar näme üçin watanyma dolanypdyryn diýip, ýene ýurtdan gitmegiň ýoluny gözleýärler diýip, bu ýagdaýy başdan geçiren raýatlaryň biri anonimlik şertinde aýtdy. Habarçylarymyz ilaty alda puluny alýan adamlaryň mundan ozal hem bolandygyny, ýöne soňky aýlarda olaryň sanynyň gözü görteli köpelendigini hem aýdýar. Muňa garamazdan ol kanun goraýjy edaralaryň bu adamlara karşı çäre görmeýändigini hem belleýär. Kanun goraýjy edaralary şikaýet etseň, olar biz algy berge goşulmaýarys diýärler. Käbir edaralar diňe arda kabul edýär, ýöne soňy bolmaýar. Ol aldan adamyny ursaň ýa-da onu sögseň, onda kanun goraýjylar destine seni günäkärleýärler. Diýip ýaşaýjy belledi. Ýaşaýjylaryň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, kanun goraýjylaryň bu adamlara garşy çäre görmezligi olaryň sanynyň köpelmegine sebäp bolýar. Adamlaryň arz edere ýeri galmaýar. Ýurtda hiç bir adalat ýok. Adalat gözleýäniň hem peýdasy ýok diýip ýaşaýjy sözüni jemledi. Azatlyk baýdalanlar barada Türkmenistanyň içeri işler ministrliginden kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 5 sentýabrda eden synanşyklary netije tapmady. Türkmen häkimetleri ýurtda işsizligiň derejesi baradaky statistiki sanlary ilat köpçüligini äşkär etmeýärler. Ýöne azatlyğa gelip gowşan resmi bolmadyk maglumatlara görä, Türkmenistanda işsizligiň derejesi bir näçe ýyl mundan öň 50 göterimden geçdi. Habarçylarymyzyň maglumatyna görä, ýurtda işsizlere döwlet tarapyndan kömek pulu tas berilmeýän mahaly soňky bir näçe ýylda köçelerde dilekçilik edýän, zirdibil dörýän, ogurlyk ýa talaňçylyk edýän we hilegärlige baş hoşýan adamlar köpeldi. Türkmen häkimetleri bu maglumatlara reaksiýa bildirmeýärler.
Türkmenistanyň pandemiýa aladalarynyň arasynda transport, soltanda transit ýük uluglaryna girden gadagynçylyklaryny gowşatmagy bilen goňşy döwletleriň ýük ulaglary ýurdun çäginden üstäser geçip başladylar. Sol bir wagtda häkimetleriň yerli ýük ulag sürüjilerine bu hili mümkinçilikleri döretmeýändigi, netijede olaryň uly maddi ziýany galýandygy hem bellenilýär. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulan lewaply ýük ulag sürüjileriniň biri koronawirusyň 2020-nji ýylda pandemiýa eglan edilenden soň Türkmenistanyň öz terhetçäklerini daşary ýurt transit ulaglary üçin hem ýapandygyny gurrun berdi. Soňky 2 ýylyň dowamyna daşary ýurtly ýük ulaglarynyň diňe terkegine ýurdun çäginden geçmek ruhsat berildi. Ýagny daşary ýurtly sürüjiler terkegini ýurdun terhet nokodyny goýup gidýärdiler. Türkmen sürüjiler hem olary öz ulaglary bilen ýurdun beýlek künjegine çenli akadip terhetdäki beýleki ýük ulaglaryny tawsyrýardylar. Diýip adam efirde üýtgedilip, ihlas dilip tutulmagyny soran söhbetleşmez belledi. Türkmenistanyň çäginde koronawirusyň ýeki hadisyny hem ikrar etmeýän türkmen häkimetleri 1-nji iýundan başlap daşary ýurt ýük ulaglarynyň ýurdun çäginden transit geçmegine ihtiýar berdiler. Sol pursat ýük ulaglary bilen ýol polisiýasynyň hereket etjekdigi, şeýle-de ýoluň ugry boýunça ulaglaryň durmagyna we sürüjileriň ondan çykmagyna ruhsat berilmejekdigi bellenipdi. Herki wagt ýurdun günnegorundaky Farap gümrükhanasyndan Özbegistan tarapyndan Gazak, Özbek, Kyrgyz, Täjik, Azerbaýjan ýük ulaglary ýurdun çäginden hiç ýyly päsgelçiliksiz geçip üçünji ýurtlary aşýarlar. Bu ulaglaryň sürüjileri öz ýurduny Covid testini tawşyryp Türkmenistanyň çägine girýärler. Bizde olardan test alınmaýar we Türkmen raýatlarynyň tapawutlykda 3 gün möhlet bilen karantina ýerleşdirilmeýär. Diýip 20 ýyldan hem aşy wagt bäri üstäsir sürüjilik bilen meşgulanýandygyny aýdan ihlas belledi. Sol bir wagtda türkmen häkimetleriniň ýerden pandemiýa gadagynçylyklary sebäpli onsuz hem uly ziýany galandygyny aýdan ihlas, çäklendirmeleriň yerli üstäsir ýük ulag sürüjileri üçin gowşadylmandygyny gurrun berdi. Yerli ýük ulag sürüjilerine ýurdun çäginden çykmagy henidem ruhsat berilmeýär. Deňlik ýok. Biz ýüklü terkegimizi Farap gümrük nokodyna çenli eltip, ol ýerde ony özbek sürüjilerine gowşurýarys. Olar hem ony öz ulaglary bilen Özbegistanyň degişli terhet nokodyna çenli alyp gidýärler. Diýip 50 ýaşlaryndaky ihlas belledi. Ol terkegleri izine getirilende, olaryň tekerleriniň has köňelleri bilen çalsyrylýan, içindäki taxty düşemeleriniň aýrylýan ýaly halatlarynyň hem seýrek däldigini anyktady. Terkegim gaýdyp Farap gümrük nokodyna gelenini ony tanamadym. Onuň ýerki 2 tekeri çalsyrylypdyr. Tenti ýertilypdyr. İçindäki tagtylarynyň bolsa ýarpysy alınıpdyr. Men bu arada hiç kime arys şikayet edip bilmedim. Terkegimi Özbegistan bilen serhetde goýup gidipdirler. Türkmen gümrükçüleri meselemi deriňemekden ýüze urdular. Diýip lewaply ihlas sözüni ýetirdi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar dogrusynda Türkmen Awto Ulaglary agentliginden şeýle-de Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyndaky Ulag we Kommunikasiýalar agentliginden kommentariýa ýa düşündürüş almak başartmady. Ýapyk Türkmenistanyň hökümeti ýurdu ýüpek ýolunyň ýüregi atlandyryp, ony Tebitdäki iň ýeri ulag üstäsir geçilgileriniň birine öwrülýändigini öňe sürýärler. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde wirusyň ýokdugyny öňe sürmegini dowam etdirýärler. Emma ýurdun içinden syzyp çykan maglumatlarda wirusy ýolugunlaryň we ondan ölenleriň hem köpdigi nykdalýar. Türkmenistan dünýäde ýyla sany 100 000-den geçen ýurtlaryň arasynda öz çäginde Covid-19 ikrar etmedik ýeke-täk döwletdir. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti durly döwürlerde maska rejimi, hereket çäklendirmeleri ýaly düzgünleri ornaşdyrdy.